minnettar wagt aýryp gelenim üçin. Ha, size Eee, sağ olun çağıranınız için hormatlar. Sag bol. Bilýän Amerikada wagt aýyrmak gaty uly bir mesele. Şahit gelip şoňa gatyg düşündüm. Wagt ol emişe eşitýärdiňe neme diýip, "Vreme деньги" diýip bara. Awa, şahit gelen adam düşünýän eken şoň Düşünýän nähile eken. çalyp O geçişine, nähile gymmatlydygyna we şonda da ýa ýene de hiç tada ýetişip bolanyp. aýtma şo sözüm tapanyşlar eken, amerikanslar eken. Doğrudur. Aňyrda kämir manysyny düşünemiz okdyk, şu wagt düşünýärsin näme diýmek isleýänlerine. Ýa. Näzil başta gysgaça bir bilýärler, köp tanýarlar seni. Gysgaça bir özüň hakynda aýdyp berseň, sen kim, nireli, nirden, näme işleýär şu wagt? Prost özüň hakynda aýdyp bermek isleýän bir gysgaça öz geçmişiň. Adım Nerli. Dünim 27 yaşadım. Awa. Mar welaýatynyň Bayrama şäheriniň Marly özüm. Mhm. Ýöne öz video çekmäni halaýan üçin ýa-da öýdäkiler bilen gürleşen, her bir hereketim gürleşen zatlamy video çekip internete goýanym üçin men halk tarapyndan has söýülip şey dip tanap başladym. Hani şunu Mhm. edeýin dip tanalmadym da. Öz şu işi söýüp düşürüp goýanym üçin halk tarapyndan söýüldim, sag bolsunlar. Ondan soňra ýurt gezmäni halaýan bir blogger mi diýin, indi özümi blogger diýtemem bolýar. Ýa. Şeýle ben şu taýlary geldim. Dogry. Öýtgaça. Hoş geldin. Allah hayırlı uzun ömürler versin. Amin. Eee, Yani inşallah bu gowy işlerine bundan sonra has gowy şekilde dowam etmegi nesip etsin. Amin. Amerika diýip indi конечно soňky döwür açylypdy ýollar, emma iýun aýynda bilýän Trump karar aldy, täze kanun getirdi we şu wagt goýdy. Amerika gelme meselesi nähili boldy? Nähili karar berdiň Amerika gelmäge? Amerika gelmän. Aslında men ýurt gezmän gowurýan adam. Köp Mhm. ýurtlara gidip gördüm. Köpüsinden atkaz alanamam gatken. Mhm. Pasportymda atkaz köp bolan üçin Amerika maňa wiza bererdi. Hiç haçan oýlamakdym. Mhm. Birinji ebek elbetde okuw usuly taşramda ýykdylar meni. Aha. Bermediler wiza. Şonda men depressiýa geldim. Hana Amerikan prosto bir gözüm bilen görmek arzumda da. Ondan Mhm. soň soňky ebek taşramda bolsa bolsun, bolmasa bolmasyn, şondan başga da ýurtken diýip ýöne şeýle urna taşırdym. Bu edek täze ýyl görmek isleýärdim. Şoň Mhm. üçin taşırdym. Garaşylmadyk ýagdaýda wiza berdiler, şeýle gaýtdym. Dogry. Ama Eee, garaşym ýalyp däl ekeni. Ana şonu aýtjakdym. Garaşsyň ýaly beklediğin gibi mi diýär Türkler? Şoň ýalymy? Hiç şeýle. Hani Amerika gelmedikler. Amerika wow gatowy diýip aýdyp bilerler. Ýöne hiç şeýle ýagdaýda oňalyp däl. Amerika gelende uje başga bir ýere gelenini bilýän. Başga ýurda gidende oňaly bolamokdym. Mhm. Örüşür gelemde eee gymmat gymmatly öz ýurdum nähile ýagdaýda gymmatlydygyny düşünüp galýan da. Mhm. Mhm. Dogry. Ol dogry, men 10-10 ýylym şu wagt. Onuň goýýan käwat storieslarymda, postlarymda bir ýere gidenimi, prazdniklary, hep de soňra bir ýere din jalmana gitsem, ondan maňa kommentariýa ýazýarlar. Eýtüwelem Amerikada hiç işlemek gerek däl öýdän diňe iýi biçip oturýarsyňlar da, tip bara. Hep de bir jögün aýyrýan 2 sagatymy, galan wagt diňe işde onu goýamak, ondan adamlar pikir edýär. Awa. Diňe agaçdan ondan şoň aly bir neme bilen, pikir bilen arada bir reelsam goýupdym. Agaja salladym, dollarlary 40 ýan. Ene şeýle şeýle gazanýas berdi dollarlary diýip. Awa. Adamlaryň aklynda şoň aly pikirde galýar da. Ýöne Ve bir hilek sözümden böyle bir hilek ben göremedim. Bir hil adamlar robot ýalyp diňe iş öý ya bir dogry. zatlar hani köpçülüklerin bir zatlary gatnaşyp gidip saat etmek edil bir oňalyk däl özüň Türkiýede ýaşan üçin ýa Türkmenistanda bolan üçin o taýdaklar has apşytylny haberde oňalyk Mhm. bir neme göremek intega. Dogry. Eee, Peki meselem şunu soraýyn.
sen Türkiye'de de başarılı bir şekilde vlog yörettin. Berde de yörediýän, dowam edýän, takip edýäs. Aradaky tapawutlar nähili sence? Berdäki illaki pluslar bardyr hökmen ýagdaýda. Ýöne belki Türkiye'de has köp plus bardyr. Arasynda deňeşdirseň Türkiye'de mi has nemedi, gyzyklydy, aňsatdy ýoksa Amerikada mı has gyzykly aňsat? Eee, Aslında Türkiye'de has gyzykly hem aňsatdy sebäbi uje Türk milleti bizim Türkmenlere has ýakynrak bolan üçin bir şekilde çekinmeýän, bärde näme de bolsa biraz çekinýän. Mhm. Ol birinciden. İkinciden hem Türkiye'de hani bir işleyecek, şunu etjek, bunu etjek dip kellämde alada yok. Maşgala mämde olan için bar aladan video çekmek, adamlara şonu görkezmek, paylaşmak, a berde hemme zada ýökezmek olan için biraz sosyal medyadan Amerikan ödem kendir sosyal medya kendir insert baranyp bu derecede isteyenler ba arasında yaşlar olayım. Edil Türkiye ýalyk Türkiye köp zatda eleştiriýär, deňeşdirýär. Men şonu kendim bir berde göremek, eleştiri, bir gyzyklandyryp zat edýän. Doğru. O tarapy doğru. Amerika bir ýyl bolmady diýdiň ýaňy. Indi Amerikada Chicago şäherinde yerleşdiň. Näme üçin Chicago? Näme üçin meselem bizim Seattle däl ýa-da New York däl da postum ýa-da Los Angeles däl? Köp kişi şan soruldy. Men Amerika dilden hiç tanışym ýok. Bir Chicago'da daim bar. Şoň üçin ilk şo daim ýanyna bolaýyn. Ondan soň biraz öwrenşip başga şäherlere giderim diýip. Şonu ýetdilen. Ýani başga ştatlara gidem dedi. Her ştatyň öz ýaşaýyşy, kulturasy, itköşük yerleri ken. Doğru. Arada gezdim öýdýän Amerikada. Onam maşyny gezdik ama. Maşynda gezmek gatty uly bir näl diýen Cesaretli. cesaret, evet, aynen. Cesaret ve men başta gelemde biz polny circle etjekdik şu şekilde, çember çizecektik. Belli bir 7-8 ştaty gezdikden soň ýadap samolotda gittik başga ýere. Peki izlenim nähili? Haýsy şäherleri gowy gördüň? Nähili geçdi ýolculuk? Yolculuk gaty gowy işte ilki 2 weýs bolup gitdik biz aslında. İlki başta birazajyk gorkuwady, soňra dedik nämeden gorkuly gideli diýip maşyny 2 weýs bolup. Hani şu 2 weýs maşynyň bir zady döwülse hiç de adam bilmeýän gyýp ve 3 saat çölüň içinden geçen ýagdaýymyzdan boldy. Antenda çykman, telefonumyz öçen ýagdaýlary, şäherleriň içinden ýa-da bilýän Amerikan gorkunç aralan raýonlar bolýar. Olam içinden geçen ýagdaýlarymyzdan boldy. Ýani son gelemizde diýär biz gorkman aýlam birsiýär. Gaty gowy ýolculuk boldy. Her ştadyň bir öz aýratyn ogadanlygy we aýratyn bir hil kulturasy bardy. Doğru. Ýene gitmek islerdim aslında. En köp haýsy gowy geldi sana? Gowy gördüň Los haýsy? Angeles. Los Angeles'y. Ýa, Nämesini kaldydyň Los Angeles'y? Los Angeles, İstanbul'a men gittim. Şoň üçin. Adamlar bir hil canly. Chicago'da meselem saat akşam 9'dan soň käme adamlar görüp barmıyor. Köçede. Doğru, bizde de şeyler hak. Bizde de Seattle'da saat 10'dan soň hayat durýar. Herkim öýle öýüne. Hep de soň belki adamlar. Berde diýişiň ýaly adamlar robot ýaly. Hepden içe hiç zat etmän işleýärler. Hepden soň bir hepdi, bir gün, 2 gün çykýarlar, eýlenýärler. Uber bilen gidýärler öýlerine. Ondan ýene hepden içe gele, ýene şu şekilde hayat dowam edýär. Meselem indi berde ýanky diýişiň ýaly Amerikada näme belli saatlarda işläp bilýän, 2-3 sagatyň aýryp bilýän belki blogerlyga belli videolar düşürmäne. Meselem diýeli berde Amerika täze geljek adamlar üçin sen experience etdiň, tejribe etdiň. Gelen wagtymyz şu zatlar öwrenip gelseňiz gowy bolar gibisinden ýa-da tawsiýelerim bolarmy? Geleniňizde şu zatlar öňsüreň. Meselem men diýen, geleniňiz ýokman, maşyn sürüp bilim diýen de gelen wagtymyz çünki maşynsyz hayat berde kyn. Maşynsyz berde meselem berjek maslahatym berde meselem Türkiýedäki ýalyk her kim diňe metro bilen gatnanaplar. Metrolar zatly görýänsiz biraz apasnyrak. Şoň üçin gelen adamym hökman maşynlarym bir
gaty arbanymda gaty gymmadym däl bolan üçin her kimiň öz maşyny bar. Şoň üçin bilmäkäňiz ilki okap prawa alyň, haça bäriň prawasyny alýançaňyz şon 3 ay, 6 ay sürüp bilýäňiz. Hökman prawa alyň, berjek matada ötüm birim dile öwreniň. Dil gerek berdi Dil men dil ýagdaýda. gerek. Hani dil bilmän bärde kösenip öwrenýänlerim bar, конечно, ýöne aňyrdan gelmäkäňiz dil öwrenip gelseňiz, hasam goý inni häzir Türkmenistany kän ingliz dili bilim berýän dil merkezleri bar. Şoň üçinem wagt tapsaňyz dil öwrenip geliň. Birim çynym bilen aýtjak berdym. Berk geleňizde köp adam, wapşe hiç kim inanmaz. Ana şo. Ananmaň birem goldamagyna garaşmaň çünki Hawa. ýakynan bolsa, birinji derejeden akraba adam bolsa, ýakynan bolsa, olaryň hem öz aladalary bolýar, işleri bolýar. Hawa. Men eretlemek niyetilen aýdamok, Ýa prosta dogry. berk gelen adamlarym bularym uğruna şoňa zobut bolup giden köküsi. Bu Amerikanyň öz ýaly egoist bolup giden. Şoň üçinem normal däl dip. Ene özüm şoňa rad etýän. Dogry. Ýa o tarapyna goşulýan gelen wagtlar adam özüne inanyp, özüne näde etsedik gelmeli. Birini näde etsedik gelmeliler. Başda ýangyş düşünýärler adamlar ýan gelen. Ay, näile hiç wagt aýryp bilen okşo bir zat kömegem edip bilen ok. Bärde 1 sagat ýanky diýişim başda saňa da diýişim ýaly. Wagt aýryp gelenim üçin sag bol. Çynym bilen diýýär, ol wagt aýyrmak, o da bir zat ýani bärde. Hiç kim şu wagtyň aýraty gelen ok arkadaşlar. Ştaý kofe içmene gidel gitsem birine mene o da şükür joralam zatlan gowy ýöne birine şonu diýsem men şu 1 sagat kofe içmene gitjek wagtymy gidip maşyny iş edenime gowaryan şu sagatma pul töleýänler üçin wagty gaty gymmatly tutýarlar. Dogry. O tarapyny dogry. Peki bärde meselem geldin Türkiýeden ýa-da Türkmenistandan öyle küýseýän zatlaryň näme, şu zatlar ştaýda ýok diýen zatlaryň boldymy hiç? Türkiýede galan maşgalam. Men sanaky arkaýnym küýseýän. Mesela bolsa gaty canymyz hopasyna da däl. Bärde bir hili bärde de hopasyna däl, näme de bolsa ýat ýurt bolan üçin biraz gorky bar. Birim Türkmenistana, Türkiýede dostluk arkadaşlarym küýseýän. Şolar üçin has bir hil özüň bärde ýeke duýan bolmamy mümkin. Ýa-da inte täze gelenim üçin belki de şeýle bolup biler. Dogry. Belki de naharlaram bolup biler. Naharlar конечно. Häzirem bärni naharlaryny ip bilemok. Öýde özüm bärli türkmen nahary bişirýär. Hiç el ip bilemok. Dogry. Okey. Yani genel olarak yine de peki sana goşan bir plusy boldymy Amerika gelen soň şu zatlary gowy boldy men üçin diýen zatlarym. Конечно, dil öwrenmäne başladym. Ýa-da öňüm men maşyn sürýän, öňüm 5 ýyldan bäri Türkiýede maşyn ulanýardym. Ýöne bärde has gelişdirýän köp zatlary ýa-da bulan kulturasy başgaça bolan üçin bulardan köp zat öwrenýär. Özüme gereğini her kimden bir zat bolsa şondan hersinden özüme gereğini peýdalyny alýan. Dogry. Garaz ýene de plusy bolýar da bär gelen soň. Dogry. Peki meselem diýeli bärde bir türkmenler bilen organizasiýa meselesi, türkmenler kän garaşsyzlyk geçen eşitdim. Şoňa organizasiýalaram bolýarmy? Chicago'da meselem garaşsyzlyk, Nowruz. Bolýan ikeni ýöne men gidenim gurbanlykdy. Hakyky Türkmenistana kal belli ýani kenler dostlar. Amerikada gurbanlyga gidip gördüm türkmenden gurbanlygyny we hemme gyzlar gelinler Kakpalojna Türkmenistana kal türkmen eşikde geldiler. Türkmen köynekde ýalykdy. Doğru. Menem şonu soracaktım. Mesela bize sen pikirin, mesela diyelim menem gaty gowuryan Milleşikde gezmäni, senem neme diýen gowuryan. O milleri şu mesela nähili bizde uyandı ya da nähili pikir edýän mesela şunu soraýyn başta. Ýani sen aýdyban berdiň onu, ýöne şu pikir video düşürüp goýmak, ondan soň blogerlik etmek nerden geldi birinji? Nähil pikir etdim. Mene bloger boljak aýda, şoňa aldy.
Ya Näle? aslında meselem şu aýdyşmaly, öýdäkiler bilen şakalaşsam ýa-da ejem burada gurlap durany zadyny gizlin video alýan. Ejeme Mhm. bildirmän gizlin video alyp, şu öýüm içinak bolan zatlary gizlin kamera alyp şonu paýlaşadym men. Ha, Şu onuň her kim Türkmenistandaklar bolsun, daşary ýurtdaklar bolsun, "Vay meň ejemem şeýledi, biziň öýümizem şeýle, diňe meň ejem däl ekeni." Şoňa kommentarylar alyp başladym. mhm, Ondan soňra daşary ýurtda uje 14 ýyl bolandyr bilemok, toşna mhm. ýadymda düşenok. Ýöne näçe ýyl daşary ýurtda ýaşanym üçin türkmen milliligini küýsek hakykatdanam. Dogry. Şoň üçin bir türkmen aýym diňlämde, kellämde şuňal eşik geyip, men şol aýdyma çekmeli diýip, türkmen milli eşigimi geyibem. Eee, klip düşmän aslında Taksim'e barýakak. Metroň içine ýöne duýdansyz kamera başladyp, onam vlog şeklinde paýlaşyp, şey dip has tanalyp başladym. Şo videomy Dogry. sizle. Türkmen gaýdymen diýen. Eee, şoňaly. Dogry ýa birem Benim şol. howes gerek video düşürmek üçün, hani men blogger boljak diýip bolup bilmeýän ýa-da ýanymda şu bloggerlen düşeýin, menen blogger bolarym diýip bilmeýän öz fantaziýam bolmaly, öz her kiminkä meňdeş bolmaly. Birazajyk sen olardan tapatly bolýan, şonu Mhm. adamlara sen başgaça görünüp başlaýan. Dogry. Ya disýsele meselem öz ýurdundan uzak galan wagtyň bir hili diýişiň ýaly milliligi küýseýär adam. Hawa. Ve ikinci adam dogry. Menem şonu nemetdim, gördüm. Her kimde de ol neme ýok. Meselem men käwatdy ýa-da saňa da kän gelýändir. Goýan wagtym näme üçin edýän? Näme üçin beýle edýän? Yani men içimden gelýär edýän. Men bilen aynı duyguyu paylaşanlar kän gowy görýän edýän. Mesela men pul gazanmak üçin ýa-da şu zatlar üçin edemok, ýöne şu wagt maňa Instagramam, TikTokam pul töleýär, dapustim. Hawa. Ýöne men oň üçin edemok aslında. O maňa bonus bolup geldi. Şoň üçin meselem disýsene Amerikada bu zady ýa yeter ýetýärmi berýän pullary ýetenok men bir hepdämi, iki hepdämi kofe pulu çykýar Hataydan berýän pullary şu $20, Az miktarda $30. pul berýär, ýöne howes bolmaly. Hani men Amerikada her kim halka aýtmydýarly, Amerikada her kim wagtyny gat gymmatly tutýan üçin Mhm. hiç kimem işläp gelip bir video başyna oturup video düşesi gelmeýär. Eger şu Mhm. taýmda howesum bolmasa, ýöne Mhm. bizde howes bolan üçin şu işden gelip şundan düşeýin diýip dogry dälmi Gülmet abi? Doğru, Sen de o doğru. tipas şun şeklem näil bolarka, näil reaksiýa Mhm. berer adamlar diýip şonu pikir edip gelýär. 100%. Bir aýdymy görüp, haýsy eşigi giyip näle hereket Hawa. etjegimize neme şol detalny şonu işläp gelýärmiz. Hawa. Käwat bola, gatýada bola, bola ýerti düşüräýär bola. Käwatyn Hawa, ýöne içinde şol öyle bir tellede geçirki diýer. geçirip Näsile. gidýär, ýa variantça. Şu videony görende türkmen versiýasy ýa-da näme üçin türkmen versiýasy ýa-da bir aýdym eşdende, ay disýçinle näme üçin şoňa şöyle bir klip düşürmäli. Ýa çekmäli, aýdyp bermäli, şöyle pikirlerimizi paýlaşmaly. Dogry diýen, gaty dogry. O zatlar gaty dogry. Meselem ýene de sorajak zadym. Diň Amerikada däl, Türkmenistanda bolsun, Türkiýede bolsun, blogerlik işine ýen täze başlajak adamlary näme maslahat edersin? Çünki saňa da kän soraýandyrlar. Men diýär meselem meňzeş videolary menem goýan, ýa-da maňa adam gelenok, tatbiş gelenok, näme maslahat edersin zat diýerler. Şolara bir maslahat näme berer? Ne ýaňy başlajaklara ilki bir tane video goýaňyzda sizi eleştirip biler, eleştirmegem sizin kemiňizi tapyp sizi birazajyk aşağı çekip bilerler. Ol 100% bolýan zat mende de bolly, bilemok sizde de bolup bilendir. Ay sen nerden çykdyň? Ay bir sen kimdiň ýa şoňa samsyk bir kommentariýalar ýazyp bilerler. Hani sebäbi adamyň göze öwrenşmeýär. Siz ýaňy başladyňyz blogerlige. Şo gollow berýän adam bir sana bolsa galany sizi aşağı çekmek bilen. Şoň üçin eger howasyňyz bar bolsa şu erwet kommentariýa berselerim, siz diňe öz işiňizde dowam edin. Pes etseňiz uje TikTok unutýan internet şeýler platforma ki sizi çalt unutýan platforma internet. TikTok bolsun, Instagram bolsun sizi çalt unutýar. Şoň üçin siz özüňizi geliştirmeli, şunu çekmeli, onu çekmeli diýip erwet kommentariýa alyn, mene goýjak, çek gelýärsiňiz, onu siz blogerim bolup bilmeýäňiz, blogerçilikden pul gazanban bilmeýäňiz.
Instagram her video çekmän dowam etseňiz, adamdan göze öwrenşe, ondan size mehre edip başlaýar, sizi gowurup başlaýar, sizi takip edip, ondan patpisasiýa edip, ondan sizin bir ýüreklerinde yer alyp başlaýaňyz, ol wagt bilen bolýan zat. Hani derhou bolup bilmeýär. Yani taze başlayacaklar sabırlı yola devam etsinler. Öyle Sabırly, действительно sabırly. uğurda gidecek olsa. Hawa. Pes Ha, etmemezlik. peki şöyle bir zat var mı? Men üçün yanlış düşünmesinler. Yani Türkmen auditoriya, beylik auditoriyadan has köp eleştiriyor, has köp ne diye üstünden düşe meselesi var mı sence? Menne. O bir şey diyelim. Ha, menne bolýady başta. Başta bolýady. Ondan soň aýtmaly, şu özümde bolan üçin düşünürdim. Ondan soň adamdan göze öwrenşdirçe zat edýän ekeni. Hani süýüp Köstek başlaýarlar. yerine destek olup başlıyorlar da. Destek bolup Golda verip başlaýarlar. başlıyorlar. Mhm. Çünkü eleştiren adamlara burada seni repost edip koyan Hawa. zatlarını Ja, orada tanap başlarlar. Sen şoňalyk adam däliňe gözleri ýetip başlaýar. Ondan soň efir açyp, efirde tanışlyp bir akuratny gepleşip tanışlyk bilen başlaýan bolyn. Onu he men pikir edýän adam buňal däl eken diýip birazajyk saňa garşy söýgüler dörap başlaýan ekeni. doğru. O, значит, sabırlı olmak key pointlardan biri de sabırlı olmak en Haw. önemli zatlardan biri. Her kelli seni eleştirip bilerler, söwüben bilerler, garaz göwnüňe degip bilerler. Iň ýöneköý adam mesela men videolarda başlandy şol 90 prosmotr alady. 90-100 prosmotr, bir fança kommentariýa ya efir açdym. 2 ýa-da 3 adam oturýardy. Men şu başda, men конечно maşgalamam türkmen bolan üçin, maşgalamam başda garşy çykypdy hani ýöne video çekip bermede bir başga bir zat bilen meşgullan diýip başlapdylar. Ha. Ay ne bolsa öwrenşipdirler. Şunu edip otyrt, şunu video çek, munan video çek diýip özleri has neme diýär. Öğrençtiler de. Öwrenşýärler. Ava. Yo disýsen şoňal başda adam maşgullasy birazjyk. Bolýan nämeçik şunu edip berip adamlar sana şeýle diýär, beýle diýär. Ondan ýoşuk bilen hani bizi video düşüren okmy meselesine başlaýarlar da. Şoňaly bolýan eken. Doğru. Blogerler hakkında в основном neme etdik. Eyzadan şu aşağıda eğer soruňyz bolsa aşağıda neme var? Вопросительный znak var. Şota ýazyp bilersiňiz çünkü gatyken geçe izni alıp sorular okap bilmeýär başlan. Peki men näzelen şöyle diýeň, meselem belli bir adamlarda bolan hayat tecrübesine dayanarak aýdýan. Men meselem iň uly dogry eden zadym şu boldy hayatımda diýen zadyň näme? Meselem şunu iyi ki şunu edipdirin. Soňam şunu etmesem boljak eken diýen zadyň barmy? Meselem şunu etmesem boljak eken. Yani hayatymda bolan tejribe gazanan zatlaryň arasynda. Şunu etmedik bolan bolsam gowurdy diýen zadym ýoksa şo zady etmedik bolan üçin belki şu ýollara gellendirin. Şoň üçin hem bilemok men hemme zat standart düşünýärim üçin tersini detaýly şunu etmeler ekenim, şunu etmeli ekenim diýip bir ölçäm ok. Bolmasy şeýledir diýip kabul edýän. Meselem şunu diýip bilersinmi? Meselem şunu etmeli däl eken diýenim, insanlara eken güwenmeň meselesi ýa-da aýdan mesele bar. Yani şunu kän etme ýa-da şunu etmeseňiz gowy bolar. O da insanlara güwenmeň, yani genel olarak. Güwenin de soňuna kadar güwenmeň, yani soňunda ýene özüňiz alyp çykjak siziň özüňiz. Iň ýakynym diýäňiz, diňe maşgalaňyz, onu başga adamlara sır berseňiz, oje Значит, bar eken şunu etmeýän diýip biljek zady. Ha, şol baglanmaly. Okay. Meselem ýa-da iyi ki de şunu yapmışım diýen bir zadyň boldy. Meselem iyi ki de Amerika gelipdirin ýa-da iyi ki de blogerliga başlapdyn gibisinden bir zat. Ha, iyi ki de adamlaryň sevgisini gazandyryň diýen. Şu zada video çekip bir gowurup çekip onan paýlaşmam, iyi ki de şonu yapypdyryn diýen. Sebäbi kän adamyň sevgisini gazananmy Türkmenistana baramda bildim. Türkmenistana baramda bir köçede zatda görselerim gaty uly hormatlaýardylar, köp sag bolsun biziňkiler. İyi ki de şu derece men özüme şu videolary paýlaşyp iyi ki de şunu edipdirin diýdim. Doğru.
Hani Türk'te bir Türklere kendi tanalmasagam Türkmenistana barýan bolyn, özüňkiler reska alyp bir hormatlaýagan, bir hil gaty ütköşük duýgu bolýan eken. Hmm. Gowy. Men pikirim aýda emes. Şu wagt meselem häzir sen şu duýgunyň barlygynyň sebäbi senin syýlaşykly plus türkmenler reklam edýän türkmenler öwýän postlaryň sebäpli bolup biler. Meselem käbir blogerlary men çynym aýdan kän goldamok çünki bolgusy zatlar edýärler. Şoň üçin olara garşy nähil auditoriýa bilmedim ýöne sen var, ondan meselem takip edýänleriň arasynda Röşen var, screenshot. Ýa-da Ýaşyl Süleyman var. Meselem şolary men disýsene gowy neme diýen, takip edýän. Çünki Dal zatlarym goýýarlar. Pozitiv da zatlar goýýarlar. Adamlary peýdaly bolup biljek zatlar goýýarlar. Meselem okuw hakynda, ýa-da diýişiň dil kurslary hakynda, universitetler hakynda, türkmenleriň milli nemeler hakynda gowy zatlar paýlaşýarlar. Şoň üçin bar, ýöne atlaryny aýdyp oturmaýyn. Meselem görsem şu blog etip goýanym, ýöne 100.000 takipçisi olan adamlar var. Çünkü men rahatsyz bolýan şolaryň nemeler, postlarynda. Bolgusuz, böyle ahlaki nemeleri ters gelen Türkmen nemeleri var. 100.000'lara nemeleri var, takipçileri. Yani iki taraflayınla, mesela yöreýär iş. Gyzlaryň içinde de var, oğlanlaryň içinde de var. Yani belli bir ahlak çizgisini geçmese ýaşy. Ýöne, конечно, ýa men pikirim, bu tema hakynda mesela ajen özüm video goýjak bolýan. Çünkü soňky döwür gaterwet neme gitdiler. Aşırıya gitdiler de. Bolmajak zatlar düşünce nemetjek bolýarlar we şunu diýjek bolýan. Men ajelne saňa, men gerçekten gowy görüp takip edýän sen zatlarymy. Ajelne saňa, ondan ýa gaýdan oglanlarym Röşen Süleymana, gyzlaryň üçin Aýsultan var meselem gowy zatlar goýýar neme. Aýsultan türkmen var, türk bilen türkmençäni neme diýär. Meselem gaty gyzykly men üçin şu zatlar. Musa var meselem. Şu zatlary çyndanam men gaty özüm neme diýän, buýsunýan sereden watym neme diýän. Wah, Allahan şöyle türkmenlere bar janlary sag bolsun diýän. Beýlekilere de sövmejek bolýan, şoň üçin blog etip goýýan allar. Näme bolsa da şo takip etmejek bolýan. Awa. Adamlara da takipçilere de berden seslenýän. Senden şu wagt takipçiň var. Adamlar gowy bir zat etjek wagty goldajak boladyn. Ya üstünden düşüp mimany sözleri ýazyp ýa-da adamyň motivasiýasyny bozmak ýerine düşürmek ýerine gowy zatlar edýän wagty adam goldajak boladyn. Şonu diýende aslında. Okey Nazli, ýa-da gerçekten minnettar wagt aýryp gelenim üçin. Wagt peýdaly gepleşik boldy. Yine de eger berjek maslahatlaryň bolsa, aýçak zatlaryň bolsa, diňläli ýöne ileride ýene nesip bolsa, Seattle'a garaşýan diýjek, ýöne ýagyş başlady Seattle'da. Ýaz diýin şola. Ýaz wagty gelsen, Seattle gaty nature tarapyna, tebigat tarapyna owadan arada solmaz ama bir geljek diýip nemetdi de, o da yönlemede Nesibe, neme barmak niyetime bar nesip bolsa. Nesip bolsa. Ýene de maslahatym güýz wagty, gyş wagty däl dänim, ýaz wagty. Ýaz wagty. Güýz wagty erwet däl. Priroda gerçekten gaty owadan, tebigat. Zaten Seattle'da meselem näme üçin ýaşarsyň diýip sorasaň, Seattle'da prirodasy üçin ýaşarym. Başga bilen wagtymda şäher ýaşam kän ýagy, ýani prirodasy gaty owadan. Men Chicago'dan näme diýip öwjüm bilen okşan üçin. Men aýdyn Chicago'da daim bolan üçin ýaşaýan. Başka plusyn bilmedim. Häzir Chicago'da türkmenler gaharlanar belki ýöne. Bardyr plusy. Olaryň göwnde değmeli ýani. Otaryňda dostlarymyz köp. Chicago'da Salmandyrsınlar soň Chicago. Menem pikirlenýär şu bar. Nämesi bar kara Chicago'ň diýip tapdylar. Neme Chicago'dakylar ýalňyş düşünmän, hiç öyle bir neme niýetimiz ýok. Chicago gowy şäher. Şey diýip guturan bolady. Nesip bolsa siziň taraplara da barmak niýetimiz de bar. Hökmen habar ederiz. Täze gepleşigem ederiz videolar. Nesip bolsa. Endi mundan soň size de hormatlap çağıranýyz üçin köp minnettar. Menem minnettar. Endi sen efir açaň, men mihman bolup gelin.
Böyle. Nasip bolsa. İşlerinde üstünlük. Wagtyň üçin köp minnettar. Sag bol, saglypda görüşeli. Sağ olun. Indiki gezek duruşmak niyet bilen. Amin. Sağ olun. Sag ol.